Lem ýelid, dogurmapdyr, we lem ýulad, dogrulmapdyr. Allah şeýle bir zat. Huwel awwalu, awwaldan barmyşdyk. Kadim diýdigi bila bidaýetin, kadim awwaldan bar, bila bidaýe, ibtida ýok. Daimun bila nihaýe, hemişe-de boljak, huwel awwalu, awwaldan barmyşdyk, wel ahyru, ahyra çenli-de boljak, wezzahir, gudrata görnüp dur, wel batyn, ýöne öz zaty görnenak. Ýani şeýle bir zaty bar, awwaldan barmyşdyk. Haçana çenli awwal şo? Bir awwal ýeke şonda ibtida ýok. Ezel, ezel diýdigi ibtidasy ýoga diýdi. Ebed diýdigi intihasy ýok diýdi. Halidine fiha ebede diýýär Kuranda. Ýani hemişeki ebede, ebed diýeni nihaýat ýok, oňa aňyrsy ýok. Ezel diýdigi Allah Taala ezelle bar, ezel ýani ibtidasy ýok. Ne form kanyş Allah Taala? Şa zehne sorag gelýär-de. Allah Taala, Allah Taala näze zat kaş? Hudaý Taala Kuranda şuny açyklap aýdypdyr özi. Aýatul Kursi la ta'khuduhu sine. Ümrükmeklik şoňa ýok. Ve la nowm, uklamaklyk-da şoňa ýok. Näce bir zat galdy şo? Leýse kemislihi şeý. Hiç bir zat şoň ýalak däl diýýär. Ne form galdy şo? Ve la yuhitune bihi ilma diýipdir. Allah fesir etdir-de. Her näce pikir etseňmi-de, Allanyň näceligini bilip bilmersiňiz. Sen her näce pikir etseň şu wagt, Şon bizde akyl bar-da, şu akyl, azajyk akyl bilen biz şu zaty mukaddes ikisini hesap et, o-da Gutby Şimaldan şoň habar bar, Gutby Junupdan habar bar. Bular şuny ýazjak ahy. Kähkeşan Raşidi ki biz şu wagt şu Menzumy Şemside ýaşap ýat, tebigy ebel asmanda, şundan başga milliarda kähkeşan fakat tebigy ebel asmanda bar diýýär. Onam şu tebigy ebel asaman şu azamaty bilen aýlanyp dur şu. Biz indi şunu ýazjak, küre zeminiň üstünde aýlanyp ketip ýat. Küre zemin şu fakat Kähkeşan Raşidiň öz içinde şu külli mesjidi derzine tutsaň, şaýat şu bir gylyň ujy ýaljak bolsun. Biz şuň üstüne oňuşman ketip ýat indi. Hesap edin şu aňyrda bar ahym, aý bar, gün bar. Gün şu bir zat ikeşiniň hemmesini saklap dur, elam edipdir, "Ve la yauduhu hifzuhuma." Bir bolýar götermek de şuny göterýäň da Allah Taala şuny götermek kyn diýmändir Kuranda bilýäň. Ve la yauduhu hifzuhuma. Şuny hifz etmek kyn diýipdir şoňa. Şony sen bir zady göterseň göterýäň, emma sen hifz etde takga da sen duran ýerinde. 150 kilony pälwanly göterýäň, emma sen şuny şu aýtýan ýerinde takga da sen şuny. Sandyraklap dur şoň ele-aýaklary. Innallaha yumsikus-semawati wal-arda an tazula. Bişek Allah Taala şol zat ki asmanlar ýer saklaýar taýmaklygyndan, öz mesilinden çykmaklygyndan. We la in zalata farazan eger taýasa in amsakahuma min ahadin min ba'd. Şol zaty mukaddesden başga saklajak ýok. O hem ne forumka? Onda ne formluk ýok. Haberekalla. Bes Allahu ekber. Allahu ekber şey diýdi. Hudaý okan her bir zatdan okan. Fikirden, hyýaldan, gümenden hemme zatdan göňdür. Fakat şoň gudratyny görüp heýran galýarsyň. Gudratyny görüp heýran galýarsyň.